Ermenistanda öldürülen maşgalanyň alty agdaty Gümriniň gonamçylygynda jaýlandy. Bu çäre siýasatçylar we ýüzler sadym gatnaşdy. Gümridäki harby bazanyň etkeri 19 ýaşly Valeriy Permikov Ermeni maşgalasyny öldürmekde guman edilip tutsak edildi. Pidalaryň biri 2 ýaşly çaga. Ermenistanlylaryň ençemeti ortaýyň resmiýetlerinden Permikowy jazalandyrmak üçin yerli häkimetleriň eline tapşyrmagy talap edýärler. Pakistanda Milli Assambleýanyň agzalary Fransiýanyň Charlie Hebdo satirik neşrinde Muhammed Peýgamberiň karikaturasynyň çap edilmegine garşy protest geçirýärler. Islamabadda onlarça deputat karikaturany ýazgyrjy rezolýusiýanyň kabul edilmeginiň ýa-ni parlamentiň binasynyň öňünde jemlendi. Parlamentiň agzalary söz azatlygynyň dini ynançlary ýaňsa almak üçin ulanylmaly däldigini aýtdylar. Kırgızstanda Bişkekiň awtoulag söwdegärleri daşary ýurtlardan getirilýän ulaglara girdilen goşmaça gümrük salgytlaryna garşy çykyş edýärler. Hökümetiň 1-nji ýanwardan başlap gümrük salgydynyň möçberini kesip galdyrmak barada kararyny eglan etmeginden soň 800 çemeti awtoulag serhetde galdy. Hökümetiň bu karary Kırgızstanyň ortaýyň ýol başçylygyndaky Ýewraziýa ykdysady birleşigine goşulmak üçin görýän taýýarlyklarynyň çäginde kabul edildi. Siz günün täzelikleri bilen tanış oldunuz.